Salam Türkmen portal web-saytymyň hormatly agzalary we mehriban tomoşaçylary. Biz bugün bir näçe tomoşaçylarymyzyň haýyşlaryny göz öňüne tutup Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň alyp barýan işleri dogrusyny Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň operatory bilen söhbetdeş bolmak makul bildik. Elbetde Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Aşgabat şäheriniň çäklerini gije günlüğüň dowamyny öz müşterilerine hyzmat edýän hyzmatlary dogrusyna operator häzir bize gurrun berer. Salam, ilki bilen özüňiz bilen tanış etseňiz we söhbetimiziň başyny 083 belgili servis ulgamynyň näme işleri ýerine ýetirýärligi dogrusyna biziň tomoşaçylarymyza gurrun berseňiz. Salam, men 083 servis gullugynyň operatory Gylejova Meňle. 083 servis gullugy gije günlüğüň dowamyna ara gatnaşyk bawatyny halkymyza hyzmat edýän gulluk bolup durýar. Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hyzmatlarynyň peýdalanýan müşterilerimiziň ulanylýan hyzmatlary barada sorag ýa-da näsazlyklar ýüze çykan ýagdaýynda tehnik golluk hyzmatlaryny ýerine ýetirýär. Ýüze çykan näsazlyklary bellige alyp degişli bölümlere uğradylýar. Sargyt kabul edilýär we olary aradan aýyrmak boýunça ähli tapgyrlarda gözegçilik amala aşyrylýar. Köp sag bolun, Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hyzmatlaryna nähili görnüşde töleg geçirip bolar. Müşterilere hyzmat ediş nokatlaryna naqd we plastik kartlar arkaly töleg edip bolýar. Online görnüşini açdyğı nokatamy web-saýty üstü bilen ýa-da e-kassa goşunlarynyň üstü bilen hyzmatlaryň töleglerini geçirip bolýar. E-kassa näme hyzmat ýa-da e-kassa diýmek, meselem nämäni aňlaýar? Elbetde biziň tomoşaçylarymyz üçin hem raýatlarymyz üçin hem gyzykly bolsa gerek. E-kassa elektron kassa hyzmaty bolup, müşteri smartfonyň üstü bilen online arkaly hiç hili kynçylyksyz hyzmatlarynyň tölegini geçirip bilýär. Diýmek, islenlik raýat, islenlik ýerde bolsa-da öz el telefonynyň üstü bilen tölegleri geçirip bilýär, şeýlemi? Web-saýtda Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň hyzmatlary täze giýirilen ütgeşmeleri barada giňişleýän maglumatlar bar. Şahsy otoň üstü bilen öz telefon belgisindäki hyzmatlary online dolandyryp bilýärler. Ýagny tölegler barada maglumatlar görüp bilýärler, internet hyzmatynyň narxnamasyny ütgedip bilýärler, hyzmatlar birikdirip bilýärler, online töleg geçirip bilýärler. Hyzmatlaryň töleglerini, ýagny balansy nähili barlap bolýar. 083 servis gullugyna jaň edip, ýa-da online görnüşini şahsy otoň üstü bilen 0787 gysga belge öz öý telefon belgisini ýazyp hyzmatlaryň tölegleri barada maglumat alyp bilerler. Transfer hyzmaty näme işi ýerine ýetirýär? Transfer diýmek ýagny bir hyzmatyň hasabyna başga bir hyzmatyň hasabyna pul geçirmek bolup durýar. Aýdaly IP hyzmatynyň hasabyna töleginiň ýetmeýän bolsa, beýleki meselem internet ýa-da telefon hyzmatyna töleginiň agdyklyk edýän ýagdaýyna ýetmedik hasabyny ol hyzmata geçirip dolduryp bolýar. Eger mümkin bolsa IPTV barada giňişleýän maglumatlar berseňiz. IPTV filmli telefonyň üstünden sany telewizionyanyň tehnologiýasy, ýagny telewizionyanyň täze görnüşi bolup durýar. IPTV hyzmatyna bir näçe kanallar bolup, onuň aýratynlyklary. Görülýän gepleşikleri, filmleri doňduryp, ýagny pauza goýup ýa-da 2 gün geçen ýygyna saradyp görüp bolýanlygynadyr. Bundan başga da bu hyzmatda goşmaça Elem TV we Belet film hyzmatlaryny birikdirip bolýar. Köp sag bolun, sargydy nähili kabul edýärligiňiz barada bir raýatlar üçin, tomoşaçylar üçin bir giňişleýin gurrun berseňiz. Müşteri 083 servis gullugyna jaň edip, hyzmatyna näsazlyk bardygy barada aýdana operatorlar ilki müşterileriň hasabyny barlaýarlar. Hasabyna ýeterlik derejede serişden bardygyny anyklap, hyzmaty täzelemek, ýagny perzagruska işini ýerine ýetirýärler. Eger müşteriniň hyzmaty işlemedik ýagdaýynda näsazlygy barada targyt kabul edilýär. We şol bir wagtda müşteriniň el belgisini 0786 gysga belgiden targydyň kabul edilenligi barada tasdiklaş SMS-i barýar. Operatorlar müşteri gysga wagtda näsazlygyň düzediljegi barada maglumat berýär. We targyt online üstü bilen degişli bölümler uğradylýar. Degişli bölümlerde hem näsazlyk barlanyp, sargyt ýerli monitory online üstü bilen geçirilýär. Monitor hem öz gezeginde müşteriniň öýüne baryp näsazlygy barlap, gerekli işleri geçirýär.
we näsärlik düzedip yerine yetiren işi barada online habar berýär we sargat yapylýar. Köp sağ olun. Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti dogrusyna bir gyzyklanýan raýatlarymyz üçin taýýarlan sowallarymyza jogap bereliňiz üçin biz köp sağ bolsun aýdýas. Elbetde işiňizde üstünlük ýaran bolmagy tüýsüregimizden arzu edýär. Mehman tomoşaçylar, şunun bilen Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň Aşgabat şäheriniň çäklerini hyzmat edýän Aşgabat şäher telefon ulgamy ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetinden taýýarlan gepleşigimiz şulardan ibaret. Egerde haýsy ulgamdan haýsy sowallar sizi gyzyklandyrýan bolsa, biziň Türkmen portal web saýtymyzda arkaýy ýüzüp bilersiňiz. Biz siz üçin ýürüýte video şekiller taýýarlaýas. Indiki gepleşiklerimizi görüşýänçe köp sag bolun.